Mehriban illeşler biziň söhbetdeşimiz Duşak şäheriniň ýaşaýjysy, mirasgar mollim Nurnazar Jumanazarov. Nurnazar aga bilşimiz ýaly 5000 ýyllyk taryhy bolan türkmen halkymyzyň durmuşyny bir bedewatlar, inerler özüniň gadymlygy bilen tapawutlanýar. Şular dogrusyna siz bilen söhbet edäýsek. Türkmeniň hormat goýup süýleýän marlarynyň içinde esaslarynyň edil ahalteka aty bilen desseň örleýän zat iner. Inere türkmen gaty uly hormat goýýar. Matymullah tamyz sözüniň bir ýerini aýdypdyr. Ey musulman, tyýg çekmeginiň inere, seher esrap hak diýdaryny örendir diýip. Bir ýöne bir söz däl. Ahun adamlar hak diýdaryny örenäga, pir kişiler bar hak diýdaryny örenäk. Emma matymly hak diýdaryny örendir iner diýipdir. Şoň üçin şu türkmeniň belkäbeýlik halklarda da barby. Ýöne türkmen şol täterime gösürilenini şo taýda Mongolluň düýeleri bilen biziň arwany düýämizi körküş düýäni çakışdyryp alypdyrlar. Hatarda nere bolsa ýük ýerde galmaz diýýär türkmen. Emma arwany düýän erkegine ýukurylyp şu ýüpek ýol diýilýän zamanasyny arwany düýän erkegini 6-7 ýaşanyny iň az ýaryp bolja bolan iner iň daýygyny arwany düýän erkegine 240 kile ýukurlýar. Bolmasa 220 kile, 210 kile, 200 kile bilen 240 kileň arasynda ýukurlýar. Kerwen ýollan gelýärkä, indi türkmen ýyzynyň aýdýar, ýüklü erkekden uneleg emasma diýär. Indi şu erkeň ýüküni ýüklediň, uneleg diýilýäniň 100 gram agram bar. Ýüklenseň şundan uneleg emasma diýär. Emma hatarda nere bolsa ýük gerde galmaz diýär. Indi sen alys ýurtdan gelýän, kerwen gelýär ýolda bir kemçilik tapdy da bir diýär, ölmäýände de ýüküni akdyp bilenä. Diýär diýilýän ýezizlerde çöküp oturuverýär. Gymyllatsak gumanyň onu ýerinden turup bolanak. Onda men salp etini gaýdaýmasaň hiç de edip bolanak. Çökkäde oturuverýär. Onuň şonda näme etmeli ony? Ol ak gelýän gymmat baha zat, ýüpek ýolly batlandyrýar bilen. Bir gymmat bir feudada geçsek, behwit görüljek zat alyp gelýär. Sen öýüňde onu oğlun bolundan näme peýda bar? O ýükü bir alla orada yaramany ýatan düýäň ýükü näetmelin ony? Iner bolsa bir elektral ýanky düýäň 240 kilo ýükü alyp oň üstüne atyp gaýdyberýär ekenler. Anan sen onu hiç saat bile türkmen deňe nägen ony. Indi men nädip iner almaly? Iner almagyň şerti näme? Ineri almagyň birinji şerti ilki bilen iki örküş diýe gerek. İki örküş diýänem görnüşleri ken. Astrahan naksy bar, aňyrda kalmyklar daksy bar. Olar kijijik örküşler beýikçe, kijijikke biziň düýämizden pesejik diýerler. Emma Mongoliýadaky iki örküş diýerler. Bular has ullokan biziň düýämizde kesse ullokan göwresi bar. Olma dille diýelen iki örküş diýär. Dramadar onu bakteryon diýerler. Olma dille diýerler şeýdi watlandyrýarlar. Şu bütün Türkmenistanyna Orta Aziýada diňe arwana düýe bar. Inni iki örküş diýen erkegine buğra diýilýär. İnenine ayrı diýilýär. Inni şu inen düýäni alyp biziň arwana düýämize çökerseň, şundan doğan köşek erkek bolsa iner bolýar, inen bolsa da maýa bolýar. Ine maýa gyz, maýa gelini patiralarny ýani şoň üçin. On yüňemken, süýdemken, özüm gaty hakylly ýuwaşça diýe bolýar. İki örküş diýe ýuwaş däl. Ol ýöne eýmendirip duran zat bol. Men öýümde biri bar bolyn, geldiňe sag diýmäge de gorkýas ýöne, ýanyr terýärler. Erkegim iner bolýam. Ulolup adyýarya ýüke tutýarlar. Düýä 5 hesse güýji bar. Biziň arwana düýämizde 5 hesse inerin güýji bar. Göräýmäge göwresi ondan awyrsyz uly ýöne. Onu 5 hesse götürýär ulam däl ýarak bolyn. On yeni bir aýratynlygy ýanky aýry düýe arwana düýeden çykyp göwresini biziň düýelerimiz 365 gün götürýär köşegi. Eger erkek köşek bolsa 385 gün ötçenli götürýär. Emma aýry düýe ýanky iner köşek bolsa 14 aý götürýär göwresini. Eýem artyk mysly bar. Şo köşek bolonno biziň 2 aýlyk köşegimizden mutlaka. Nädip dünýä ýynyk edýärsiň görseň. Özüm bolonun ayaklanmadık köşek gali, köşeğimi ağızlandırmalı, Türkmenini gururunkenle. O köşek bolya, ol maya da bolsa, inerem bolsa, ol ayaklandı, yıkılıp sürüşüp görmüyor, turup becesini hem destine yönü. Bir doğummul zat, asıl inenem, erkeğim, mayasam, son alakı, bolonun ütköşüklüğü barın tapavutturluğu. Onun ulu olup, adı yarıp gidenden son, o bizim düğelemimiz, onun yanına bir, olayına da var bilenak, ondan korkup çekiniyor. Son alagım eýmen
iner bilen ajdarhan agzynyň jehegi ýok diýdi. Kakam 1910-njy ýylda doglan sarwa zada gaty köp bilýän adam da düýelen kesellerini anyklap bejerip bilýän adamdy kesellerini. Inen düýäni görse, şoň köşeklaryny görmedi bolmasa garmyň içinden 10 köşek bolmasa şo düýän köşeklaryny tanap çykaryp berýärdi kakam ilinkinem. Şoň gal düýeden baş çykkan adamdy da. Onuň bir zamanyna şu sürlü düýämiz bar diýe. İçinde de höwür erkegimiz bar bolyn. Gaty uruşgan dogumly kändiller gezip berýän bolýar. Duşokda demir ýola iň golay ýer diýip maşat bilen duşoň arasynda kerwen gurnapdylar. Şu wagt kerwen saray henizem ýykylman durdy şokda. Onuň iner käreken duşokda iner köp alypdyrlar. Duşok maşat arasynda kerwen gatnapdyrlar. Şol Rus padşahsy döwründe adamlar kireyne öz düýelerini alyp kän pul beripdirdi adamlary. Bärden ýüklepdir, aňyrdan maşatdan ýükalyp bärik getirip şu zamanda şoň alak bolup, şoň adamlary biziň adamlarymyz hemmiz düýekes bolupdyr. Köp hak berenden şoň adamlary şeýdibem inerem köp bolupdyrlar. Şoň alak bir iner, ýöne adama topulmaýar iner, hiç wagt. Gyzylar watda atta gurban geldi diýip bir miraskar ýaşlymyz agamyz bardy. Bular öýlerini kadym zamanyny iki san inerleri bar ekenne, şu inerlerini dağa goýberipdirler. Hiç kime bir neme etmesin diýip. Ondan ol hiç nemedenem gorkmaýar ol. Iner diýilýän gaplandan hem gorkanak, möjek beýle kädel hiç tatdanam gorkanak ol. Şoň üçin meýdana goýberipdirler. Ondan şu ikinji jahan uruşy zamanasyny häzirki Serdar şäheri gyzylary bat. Olalım bulan buğdaylar başka yerden getirmeliler. Aslan bir özler buğday ekip duran halk değil. Şu 43-nji ýylam bütün Türkmenistan gaty gurokçuluk bolup durdy. Bu halk ağaçlık boldu diye. Hatta onun inni bir yerden getirmeli ya da buğday diye. Emme erkek adamam uruşa giden ya uruştan maýyp müzürp adam var. Bolmasa da ýaşa olanlar var diye. Bizim diye şu wagt bir ýaşa olan heniz uruş harby ýaşyna ýetmedik. Gölünniýe ýanky gadym düýekes bolup giden ýaşylar kerwen başlar diye bir aýdypdyr diye. Şu dünýäňiz bar ýer gorokçuluk däldir. Gadym bir hyýwagy diýdik, ýoluny bilýäs biz. Bir adam meni uradypdyrlar diye. Barhany hyýwagy dikkel, bir gyzlan geliniň gyzylyny kümüşüni haly palas salçyp bir buğday getirip bolmaz buka. Bu halk aşykdan gyrıljak ahyren diýip diye. Adam uradypdyrlar diye adam gidip gelipdirdi. Gaty arzan buğday bazarlaryna dolup ýatyr diýipdir diye. Ine bular alyp durdy kerwen urnapdyrlar diye. Her kim düýesi bar düýesini goşupdyr diye. Garadymyň jemläpdirler adamlardan kagazyň gözüne ýazyp her kim gyzylyny kümüşüni beripdir diye. Kim haly palas beripdir diye şey diýipdirdi. Hyýwa boş kerwen alyp gidipdir, gaýdyşyn şu ýerden buğday alyp gelmeli. Ine ýanky ikinerem diye kakamyň dağın içine goýber inerlerden alyp geldik gölliýe başyna gelip berýärsen ineriň diye örküşler goýumlak gidipdir. Kadym örküjü diye syganam diye örküjüne zordan diye oturtdyk gölliýe ýaşyl kerwen başy diye gidip gelýänçe birazjyk çekiler örküç peseler ondan oturur diýip diye hyýwa boş kerwen alyp gidipdirler şo haly palas gyzyl kümüş ýükül hemme diye kerwen başyň eline de hata pesi bar diye ýanky almaly barıpdyrlar bulan çaka diýenleriniň hem artykmaz buğday arzan bolansoň diye gatykän buğday alypdyrlar. Indi kerwen bolup hyýwadan gyzylar da garşy urapdyrlar bolyn. Gurokçuluk diýilen betbatçylyk tabi. Erkekler hem hor diye bir inen nüýelerim bar içinde tapman diye. İki adam bolup bir diýe eden adamlar var. Ýola çykyp urapdyrlar bolýan ýanky diye inen diýeler ilki çöktü diye. Ýükü var diye adamyň üstünde. Ýanky kerwen maşy bir ýaşly adam diye alıp iki tane inere diye bir ulu kerwenin yükünü inere basyp gelýärler diye şey diýip diye. Indi ýarpy ola geldik bolýar. Ineriň yükü çakdan çykdy diye de. Ýöne ýykylarnyň kyrmaga yüklek gelýär diye. Ýarpy ola geldik bolýar. Indi yükler ýerler ýene bir düýe diye çöktü diye. Ýanky inerlere diye ýalbarýar diye kerwen maşy. Wah inerim halkyň başyna iş düşenlerden adamlardan gowy düşünýän ahyry. Na olsa da üstan çağaryň elinden alyp çykaryp bolýan orta ýolda düýäň çöküp galdy diýin men. Şu bilýän sen ýüküň agyrdygyny bolýan üstüne ýükläýin diýip diye inere ýalbarýar diye kerwen başy. Şey diýip diye biýem haky diňläp duran ýaly bolup durdy ýa şey diýip inerim diye. Ini çökermäge gorkýas diye. Ýanky turanna turu bilmedi diýäs. Gapdalyna diye ýana agaçlar patyrdap ýolunyp dökülüp gider diýäs buğdaýlar diye. Ýanky inniye ýykylan düýäň ýükünniye 220 kilo ýükü diye iki paýlap halta arasyny boğup ýanky her inere diye ýarsyn men atdy diye dik duran ýerinden ýanyndan baryp diye.
Indi yolda da beyik alan var diye şundan geçler geçer diýip ay bir inerler diye geçip baraya diye gidip baraya diye yorulur şey. 2 günlük gal yol garly bolýa yene bir diyor yıkıldı diye de. Indi yene diye yan kerwan maşy ýaşulýa ýaşy gaýsa da güýjü gaýtmady adam diye inerlere ýalbarýa diye wah inerim ha yene ýüklemel boldy size. Men ne deyin şunu koyup gideyin mi diýip ýalbaryp diye bu diýerler mınam atdy diye üstüne diye. Bir yetkinjek oğlunum diye bar sen kızlar da var da ayt erti derli birun kuşlukta barar kerwan barya diýip her kim diye bir ýana uçsa däni edinip sağalygyna paýlap berip oturan ýa da hasaplap diye şeýdip. Indi şo bir küçünnüginem degmi ýaýsynlar Allah ýol berse barya diýip. Ýaş oğlanlarım diye o zamanyň oğlanlary çalt ýetişýär diye da kynçylyk bilen zamanyň erwetligi bilen oğlan zahil bolýarlar diye. Ýa oğlanlar ýatman turman 2 sany ony ýetip baryp aýdypdyr diye. Na ertide birun kuşlukda kerwan gelýär. Näme galan gadyňyz bolsa iyi berin. Na kerwan şuratdy maňa diýip diye. Şey diýip diye mundan düýeler gelýär diye kerwanem gelýär. Ardan ýetip gelýär bol bütün halk kerwana garaşyp durýar da maýyp müzürüp erkek adam bar. Galanam aýal adam diye. Kerwan geldi bolýar bütün garry eneler ılgap çykyp ýanky düýekeşlere diye sagaman gelýäňizmi diýip diye begensinden şey diye bol bir düýekeşler bol adamlar öle däýerli. Kerwan maşy inerler çökerim diýip diye. 2 neri bir ağner bir hem göğüner çökerdik bolýar. Düýekeşler inerlen boyundan uzaklap ağlaýarlar diýip getirdi diye de halk haşlykdan çykardy diye. Sagaman geldiňmi diýäne de geldik diýip bilen aklar diye şu inerlen boyundan uzaklap ağlap durlar diye diýip halk diye ýöne şey diýip. Inerler uzaklaşyp ağlaşyp kerwan başaýtdy diye şu inerlen ýükün çekin adamlar hasaplandy diýip. Biriniň üstünde 950 kilo bar eken, beýleksiň üstünde 900 kilo bar. Ine şey diýip diye 5 düýän ýükü her gaýsynyň üstünde. Giden hyýwadan märik şey getirip bir diýerler diye soňam ýaşap gelip ber diye urs kotorandan soň adamlar dokçuluğa çykanda diye bir tamdyryň arasynda nan pişirip duran aýal bar bolsa inerler ýitip barýan näde ýanky aýallar diye dur oglum diýip diye tamdyrdan çykaran çöregini inerlere berýärdi diye bizi açlykdan çykaran şo döwürde açlykdan çykardy. Şo döwürde biri şu ikiler açlyk. O adam şo taşlak gaýsan kim getirjek onu? Bütün şo kızlar bodyň ýükü ýarayan düýese ýolda olaram ölüp sıdaman ýykylyp galyp diye şeýdip halky açlykdan çykardy diye. Öýdem şu halkyň başyna düşen işe iner düşünýär adamlardan hakyrly diye. Adamlardan hakyrly adam düşünüp ýanky diýe kerwan maşy ýalbarýar diye da şunu gaýrat et inerim. Sen bir halkyň başyna düşen işe düşünýän aryn. Halk açlykdan ölüp ýatyr, men plan geline näme diýin, düýän hana ýarpy ol öldü diýinmi? Itil adama düşündirýän ýaly. Olam dinläp durdy ýaşaýdy. Şey diýem diýe alyp gaýdy diýe şey. Ogry awyrsyz ýükü şey diýip getirip berip diýe halky açlykdan çykaryp berdi diýe. Şo döwürde bedawatlar, düýeler Türkmen halkynyň durmuşyna iň bir näýili? Hawa ata-baba da şeýle. Şu ahal tekati Türkmeniň şu Türkmenitleri, ýanky inerleri, bu halkyň howanlary, ýanky ahal tekati diýilýänem, Türkmeniti diýilýänem, iner diýe diýilýänem, men gowurlýar. At sakladım, han sakladım diýe Türkmen. At sakladım, han sakladım diye. İner da ýöne adamlar hiç tat bilir deňemýär. Bir ýene bir wakany aýdyp bereýin size. Şu duşokdan maşada gelýän wagty kerwan maşy, päwwan kerwan maşy ekeni. Duşokdan gitýärler. Men daim ol ýanky päwwan. Babam maňule dogan oglanyny babamdan esitdim onuň şu urruny. Gidip baryp şu eýranyna duşoň aňraýandan gümrükhana başlanýar. Ne toprak basy diýip diýe töleýär. Onun töleýän sen şolaň boynuny bol, indi ýat ýurt diýe da. Berden barýan türkmen garaz bir kemsitjek bolýarlar. Bir zat edip garaz çekeläp durlar diýe da daşyndan niýe. Onun dağ ýeri bolansaň o ýerde giýje çekýär kerwany. Günnü çekseň diýe düýe dağdan gidip barýakan ýörüti edilen ýol bar diýe. Dağın garasyny çap ýol edilen ışagam jilwe diýe. Şu günnüde gitseň düýe ışak seretdigi diýe baş aýlanyp ýükü bilen 10 manaş gaýdýar diýe. Onun günnü hiç düýän çekip bolanak diýe. Onun gün ýaşýa bolýan inerlen düýelen ýükünü urup alyp gitmeli, gün nogmakady o mendile ýetmeli. Şey diýip ýadap giýje beremeli ýa-da ýol giýje geçmeli. Eger aňyrdan kerwan gelse de diýe. Kerwanyň düň jaňy diýip bir jaňy bar. O wagtlardaky duran ulu jaňy bar düýelen boynuny. Şonu eşitip sowulgy bar eken her ýerde kerwan bar ýany kim sowulga golaýmasa sowulyp durýar, ol geçip gitýär eken.
Şoň alydyp gurnalan näde? Onda barýas bolýar. Bir ýerik bardyk bolýar. Onuň giýje ýörensiň gün nokta maka barýan menzili ýükler düşürip diýe. Düýeleri ýaş oglanlar bar diýe ekidip diýe. Şonu düýeleň aýagyny şoklap otlam tutmaly. Uzak günni garnyny doýurmaly diýe. Ýenini giýje ýöremeli ahyryn. Şonu diýe oglanyň serediýän oglanlar ýer örkezýärler şu taýda. Bakın erkeklerinizi bir örkezýärler diýe. Bu oglanlaryň bir at ýurt bolansaň çekinip diýlen görkezýän ýerde ol 4 sana diýe ýok diýe. Näme diýsen diýe? Ay düýämiz allar diýipdir diýe. Päw kaka. Näme üçin allar? Ay bir näme düşünmek allı düýämiz. Barıp durunyň päw gelip durýar. Ay ekinimiziň içine girdi. Düýäňiz diýe diýe. Onu nirde ekin hangi görkez? Yankı diýilýän ýeriň öňünde ýap bar diýe. Düýe diýilýänler suly yapdın, asla guğru yapdın emetlek geçenek. Hiç. Argonu diýen saklamak üçin karım diýilýän daşyna ýöne 2 depik yapgadyk goýaýarlar. Etlep geçibilenek sonra. O suly yapdın geçip aňyrsynak ekinimizi itdiýär diýe. Päw-päwlarym ýalan sözleýäni bilip durdy, ýankylar diýe itekleşdirip ýölerini alyp gidip durýar, öýjügüp bularny. Ýanky yerli adamlaryny päw-päwlanlar ämer daýaw adam diýdi. Muny tersleşip durýardy. İnnik gelýär käler diýe bir bardyk diýe babam bir ýerik baryp kerwansaraya girsek bolýas bolýar. Kapyň aldyna bir iner dur bolýar, dagyň parasy alýar. Bir daýaw iner dur diýe. Kerwenen bardyk. Uzak gize ýollar ap baran kerwen diýe. Bardyk bolup iner aýryn diýäs bolýar, muny siz aýryp geçmelidiler diýe. Indi şu bir iner bile uruşturup geçmeliler şu ýerden. Şey diýdi diýdi. Indi kerwenin içinde diýe ýagmyr paň iner diýip bir iner bar. Gaty uruşgan iner diýe. Göwresi kiçirek bolýar. Indi uzak gize bir ýol ýörak gelen iner ahyryn ýa üstünde de 5-600 kilo ýükü bar diýe. Adaty ýöne urulanda da köpürlýär. 2 düýänkiden 3 düýäň ýükün urulýar. Ýene ýykylan düýäň ýükün üstüne taýmyrlýar bu jana göre diýe. Indi agyr ýük bile gelýär, bolýar päw-päwlan diýe. Tahysyň için çykartdy diýe. Nohutlu kişmişten zaten doldurup yankı iner çökürüp yükün ayrılma oğlanlar diye yükün ayırdılar. Hovutturluyor. Vah inerim sen uruşturmalı oluş iner bile. Bir Türkmenin başına iş düştü. Namartlık et, yenilli değmesin. Gayrat et inerim deyip diye yankın ağzına diye nohutlu kişmiş tutturup veriyor diye. Mın tahyasının hakkı toraya ol beylek diyor köşkler getirip tutuyor diye şey deyip. Şu inerim keyfine uruşturayan röytmeğin bayrak koyu uruşturamak seni. Türkmen namısa almaz niye uruşturayanların sen niye ol iner dinlep vuruyor şey. Mın üstü hovutturluyor yankın berdiler oluyor. Turzu diye yankın iner ol çemmerin yanında diye şappat bile kalktı diye. Päw-päwlan diye. Olur da mel päwazan bizden burada ağlarsın inerim bar deyip diye. Şu yankı yağdak gelen iner diye turup bir silkinli oluyor. Hovutlar sapık gider ütük çemmeri yornup diye. Bardı sünö diye yankı inerim sünö diye. O dur diye de. Yani kervan sarayın uluy dervedesin ağzına dur diye. Boş dur diye şey. Bizim inerimizden bardı böyle. O tas ikesse var bizimki diye. Yankı böküp üstüne şey itti oluyor. Bir diyor keşlen bardı kellesini tutup bunu çökürüp öldüren röyttük diye de. Onu yan çabır patırt bollu oluyor yankı. Yerli halkın iner diye. Ağdarlık gitti diye. O ýagmyr paň inerin uruşturulup berenden eğilip aşağından ýyzky aýagynyň aşyk kılsyndan tutup döwýär eken ýa şonu. O küledip durýar agyr gowra agdarlyp ýatyr diýe. Ine agdarlyp ýatyr bir owadan iner bolýar bir ýerli halk çozup geldi diýe de. Çozup geldi bolny bilem durs. Päw-päwlan bolmasa kaçaňdadan ýerik kaçaň belli däl bol ýat ýurtda durs diýe de. Päw-päwlan durýarmyz diýe. Şeýle gelip garpyşdy bolýar. Ýokarda 3 öpdi diýe. Hany bar eken ýa şo ýurdun hany. Koyar durun diye. Öz halkına diye. Durdular böyle. Özüňiz gurnadyňyz, ineriňizem aýryndyk göwerin mehmanlar diye. Ine şey dip diye. Ine uzak gize ýükde gelýän iner diye şey dip päw-päwlan ýalbar urusturdy. Şu ne şey? Şu sebäbi şu güýjekde bolup ýengen hak diye şu belki güýjemekde bolýan ýöne halkyna amyssa goýmajak bolup uruşýar şu iner diye. Şoň üçin adamlar gowurýar ekenler inerlerini. Atlarını şey deyip tarifleyerek ekenler. Muman iner arada Türkmen tükönüksiz gurrumu var inerin. Ondan yine bir näçe atlar nakılı var Türkmen'e. Şuna minni bu iner vardı gurrunu demsen aydalı. İnerin dölü olmaz deyip bir nakıl var Türkmen'e. Şuna bu adamlar düşünmeyen başka bir atlar deyip dururlar. Yine şunu düşünme için şu nakıl kim aydiyalar? Yine bir adam, bir yaşlı adam oturan olsa, bir ilhalar, gov adamın bolgusu oğlu var olsa, inerin dölü olmaz diýiline görmünni ýalar. Ya da bir daýaw pelwanyň bir yumruk geljek ogly bolsa diýerler. Ýok da diýilen hakda bar da diýilýär.
Inni inerin döl olmaz deyip nesilsiz değillik değil ol. Inni ne emçin şol? Şoň ne emçinliği iner güýçlüler daýaw, arwona diýdin daýaw. Şoň üçin bizim arwona düýämizde iner çökse, şondan dogan köşege göhört diýerler. Bu göhört arwonadan ikisi yük götürýär, ýöne häsiýeti gaterbet. Bizay nesil laýalaryny diýilen manyda aýdylýar. Inni ýan göhört uly ýaşy ýetenden soň ullukan bolandan soň gyzyl köýnekli, gyzyl pürünjekli gelin gyýyz görse, ýa gyrmyzlyny erke adam görse, gün kolap basa düşüp ýetdi. Çöküp üstüne oturup berýär. Ýa gyzyl mata öjük diýär. Ýa-da diýär, ol bir iner ýal hakylly däl, ýuwaş däl. Ýanky düýe keşdiýe gahar gelen bolup, ýanka göhörde bir taýak çalaýsa diýär. Şu ýagdaýyny tapsa şowat üstüne çöküp öldürýär diýär. Onun bir zat bolup adam ýanyna kän bolup diýär bir öldürmän syptyrsaň şonu ýa. Onun muny hükman soňaly bolany diýämenden diýilmeli ýa-da. Onun diýär meselen sen de şokda bolsaň mara tejene satsaň muny ýa. Ýan gördü. Gözüme görmesin öldürmäýin. Bir kän haýyr berdi diýip satyp goýberseň diýär. Ine aşgabatda bolup mara satsaň. Ine maşada baraňda da ýanky iner seňle duşsaýsa diýär. Üssü ýüklü bolsaň 10 ýyllarny göni basa düşüp öldürýär diýär. Ýan göhört hiç ýadyndan çykarmaýa aralýar diýär. Gaterbet şolum ikörküşdiýe aýyr diýilýär, diýe şeýleken adam belliyar eken. So mamasyndan gidýär eken. Onun maýa barny hakyt gösgüni ikörküşden bolan maýa iner. Hiç gaýsy adama topulmaýar. Şo diýär göhört kerwenini göhörde ulanjak bolsaň diýär. Ýani hükman iner saklamaly. Şu boşap däldirip bir adamyň kolap barýan bolsa iner göýberämel üstüne diýär. Göhörtüňe kakasyndan gorkor diýip nakıl bar. Ýa adam kolap barýar diýär, enersini göýberseň diýär, ýa göhört. Mollaň talibi ýaljak bolup diýär. Şeýle ýüzüni sallap durup ýyzyna düşüp gaýdy berýär diýär. Şo bolmasa da ýa öldürüp sypmalaryndan ýa-da bir daýy syppasaň syptyrana goýun basy düşýär diýär. Şoň üçin ýanky nakıl aýdylar. Nesilsizlik däli yaramaz nesil döränli üçin. Onsoň bu göhört de meni arwanadan daýawda. Eger göhört erkek göhört bizim arwona diýämizde çökse, ondan dogany dürök diýerler. Düröküm arwona diýerden daýaw. Bizim arwona diýämizin inen diýämizde çökse, ondan bolany kärder diýerler. Kärderde ýurda gaýdar diýerler, onu bagyryp duran. Kärderin satmak ýa satyn almak bolmaýar türkmençilikde. Hiç kime satmaly. Onu satmak gadagan. Eger türkmençilikde sewda gaýtarmak gaterbet satat diýerlerdi. Kärder diýen aýtman saňa satan bolsalar, ýaşylyň bir amon tanap atmyn oňurmansyn bu kärder ekeni. Bir iş bitirmez ise sewdan gaýtarsaň sen günäkär däl. Näme üçin tatmak bolanyk? O hiç iş bitirenak. Inen bolsa süýden berenak, ýöne bagyryp duran bir gyzyl läl. Ine şu toýlarda da atdy. Bir ýumuş buýurup, ýaşyly ýumuş buýurup duran adam bar plan kakan alyp gel maşyny gitdi diýse, ýan kowlan ay meňe binzinimem ýok. Maşynymam gowy işlemän nur diýse, ay bir tügrem öýberip durdy, bahana tapyp dursa, eley kärdir diýýär ýa, leýle bolsun. İş bitirmeýän adam. Şoň üçin kärdir diýýärler onu. Gara şu şeýdip soňy soňuna ýurda gaýdar diýerler onu. Soň kärdiri soňy. Muny diňe etedip saklamar. Süýdem ulanyp bolanak, süýdem ýok mundan. Hiç adam ýok, kärdir diýýär. Nesil zaýlan soňy diýär. Şol kärderin döremek üçin göhört gerekde. Inerin böl bolmaz diýilýän şondan zaýlan soň kärdere bardy. Düşündiňizmi şu gaty çuňmanyly zatlar daby. Düýe çökürüp çemmeri içme diýip bir nakıl bar türkmeninde. Düýe çökürüp çemmeri içme diýerler. Çemmer näme? Çemmer atyň eýerinde çekisi bar. Garnyň şagyndan aýlanyp daňylýan çeki. Düýänkide çemmer diýilýär. Çemmer düýe agyr ýüklü bolan soň düýän çemmerini on pagtadan ýüplü edip onuň işýärler. 4 barmak ýalaky garry aýallaryny gow edip ýumşaçyk edip işýärler. Düýe çökürüp çemmeriňem ýok bolsa, çemmeri işlek bolsaň 2 gün gerek onu. O çemmeri iş gutarýança, on uzunlygy tas 3 metr bir düýän bilinden aýlanyp ýetme üçin 2 hatabyň arasyndan geçip gitýärdi. Tas 3 metr ola çemmer gerek. Munam işlep bir iş etjek bolsaň, gurnamadyk bolsaň, düýe çökürüp çemmeri işme how diýerler. Tam tuwajak bolsaň ilk olay etmeli. Olay etmen tam tuwap bolana, olay etmek üçin piliň ýok boldy, bedräň ýok boldy. Bir giden adam ýüşdüren boldy.
O düýe çökerip çemmeri işmi? Onun 2 gün gerek çemmeri iş kutaryansa. Soň üçin aýdylanda. Onun düýede ýene Kuşkunyň sırda berdiği bir zatlar aýdylýar türkmençilikde. Meselen bir ýaňa sapara gitjek bolsa, onun kunna bir ýaňa gitjek bolsa, "Ha sana habar geldi, kuşkunyň sırda ber" diýen manyda bir zat aýdýarlar. Kuşkun näme? Kuşkun ýaňyna dağ ýerde kerwen çekilýär diýdik. Şonu howut öňe gitmesin diýip, gurunyň şagynyň aýlap alynýan ýüpe kuşkun diýilýär. Kuşkunyň sırda ber diýdik. Ondan o näme küçenýär bolup ýatyrsyň diýen bir zat aýdylýar. Howduň öňü hatap ýygyna küçeniň üstüne oturýar. Küçenýän eýlesi 30-40 santimetr bek gow edip dokulan küçenýär. Şu küçeni howut batmasyn diýip küçen oýýarlar. Onuň soňy küçü düýürlerini uzat ol. Howut düýän oňruwasyna batmasyn diýip, oňruwasyna howut batsa oňa ýagyr diýilýär. Şu ýagyr bolsa oňruwa düýän oňruwan gola geçýän ýerde howduň ýygynyň batýan, nämen ürküjüň ýygynyň howut batsa, onu gutormak gaty kyn. Onuň kirpik tükenini ýakyp, ýanky howduň batan ýerine salýarlar ony. Häzirlerin dermanam känoň, eri derman ulanylýar bolýar. Atda da, eşekde de bolýar ýagyr. Gaňa ýa eýer gow salmasaň diýýär. Onuň ýanky 5-600 kilo ýukursaň janyda da, üstüniň esbabam gow däl bolsa, batýar howut. Onuň şonu küçen batmasyn diýip küçen oýýarlar şoň şagyny. Şoňa şey diýerler. Indi nakıl känne türkmenne düýeli way, dünýeli way diýip aýdýarlar. Düýeli way, dünýeli way diýilýän düýäni aýdýarlar şo täterimde oturulany düýe men çöküp oturan gapymda düýäni gepde diýär türkmen. Men çöküp oturan gapymda keselem bolmaz, garypligam bolmaz diýip. Sebäbiň agarany var, çaly var. Hemme adam derman, hemme zatdan goraya diýip düýeli way, dünýeli way diýerler. Ya da başga bir zatdan mysal getirýärler. Gök baýlygy 1 aýlyk. Gök baýlygy. Ine pomidor, hyýar, gawun, garpy. 1 aýdan soň ýere siňip gitýär. Ýok. Goýun baýlygy 1 gaýlyk. Ine bir sürü goýunyň bolsa erbe tupan tursa 1 gaýda gyrlyk tutarýar. Düýe baýlygy hemiçedir diýipdirler. Düýe o gaýyndan gorkýan zat däl, gaý sırgyndan gorkanak. On gurokçulugum ýok. Şo resimlik ýannak bolsa, selme, sırkyn bolsa, ol hedile diýip gezipdir. Oň üçin suwum bir süýjüsi gerek gel. Şo suwum bolsa içi baýlanypdyr. Şey diýip eýesine saklamak üçin bir gaty gowzat. Adamlar şeýler ösüp durşa bilen gadymy adamlarymyz şoň kesellerini öz gumologyndan alynan gara ýagy bile keseline mejerýärler. Ondan gumology men kakam görkezli şunu diýdin, ha men bilýän bolyn, men giderim bol, kim bilsin muny diýip saňa da görkezini nädip gara ýagy alysyn, görkezi çördün, gumologdan gara ýagy alýar. Düýmali şor ýerde iýmit şor urardan goturagan bolýar. Şu goturup gara ýagy çallygyň duran ýerinden aýrylyp gitýär. Şu öz gumology özüne derman. Kakam şoň kesellerini, gatykän kesellerini bilýärdi. Men onuň ýazyp alyp galdym kakamdan şeyin. Dermanyndan bejerýärdim, keselini anyklaýardım şeyin. Nurnadar ağa şu ata-alamydan geçen şöhratly ýollaryndan oğralýan hormatly prezidentimiz şu 2018-nji ýyly türkmeniň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýylyp aglan etdi-de. Men näme üçin etdi? Geljekki nesillenmede şu türkmen halkymyň geçmişini öwrensinler, geçmişini bilsinler diýip şunlar düýedarçylygy üstürmek barada ýürüýti bir kararlara, fermanlara da gol çekdi. Düýedarlygy her etrapda üstüriň diýip aýtdy. Hormatly prezidentimiň 2018-nji ýyly Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýmegi ýöne ýerden näl halkyň ýüregi şu. Şu biziň garagym çölümüz bütün dünýäň özünde çöllisen bir betbagatlyk gorkunç zat gözüňe gelýär. Emma biziň garagymyzyň assam, üssem halkymyz üçin giden hazyna. Şu garagym ýöne muňa erkedip diňe düýmali, muň hötdesinden gelip bilýär, ören. Şu garagymyň näçe akyp ýatan çägesiniň üstünden agyr ýükü bilen ýüpek ýol Hindistana, Hytaýa gidipdirler. Şu atlaň hötdesinden diňe düýmali gelipdir. Ahly goýun üçinem, her bir mal üçinem biziň garagymyz durşuna hazyna, bizsi durşuna. Özüm şu biziň garagymyzda başga bir ýerlerde, ine Sahara çölüne diýsen 100 metr gassaňam suw ýok.
Emma Karagumda hatta 5 metreden 4 metreden giden suw çykyp dur. Şoň üçin halkymyz şu atalagalarymyzyň geçen ýoluny öwrensinler. Şu hatiraly mahallamyzda ýene de hormat goýsunlar. Sebäbi giden agyr ýük çekken maşinlar bar bu wagt. Onsoň bir inerin arwana duýan hatyrasy peselip barýan ýaly bolan. Ýöne hiç wagt halkymyz bunu peselipmese atalaga basyny gollap şu günlere Türkmeni edip getiren haýwan ahyryn bir. Bili bütün kesellerden oraptır. Bütün hemme zat Türkmenin uruğu dünyası. Hatta düýän ýüňüni bütün arwaqçyn bir halka adamlara yaramaz täsirini ýetirýän zatlardan goraýjy zat hökmünde. Düýä Türkmenine öwliýalyk derejesine ýeten zat bir. Bilin düýä bir paýş bir zat diýmek ýa taýak salmak Türkmenin hiç kuat kellesinde ýok zat bir. Şu geçen ýollarymyzy öwrenip şu ýaş nesile ýetirip onsoň bu ýsonç döretmelisin şeydi. Ören doğrulat köýüne ýaşly adamlarymyzdan alan. Men şu duşok maşada arasynda gattan düýekeslen gat kentini gördüm benneler garrandan soň. Şu adamlarla kän gurrundes bolduk. Şu ýepek ýollary goňşy halklarymyz bilen olaň täsirini bize getiripdir. Diňe bir şol haryt gatnaşyk däl, şol adamlaryň däpdesi urup biziň däpdesi urumyz. Şolar şu duşoga gelenne, aňyrdan gelýän, maşatdan gelen adamlar baranna diýe şeýler öňümizden garşy alýarlar. Sebäbi şu halk mihmançy halk. Biz baranmyzda kerwansarayda bolmadyk. Şu ýollaşlarymyzyň öýünde bolduk. Şolar bize şuňal hormat etdi diýip soňa waka diýe babama diýe bizi hiç wagt kerwansarayda bolurmadylar diýe. Bular bir mihmançy halk. Bizim şulaň eden adyny ýerine garalyň diýip toppok edip bizi mihman alyp gidýärdiler diýe. Diňe şu ýepek ýollaryň üstü bilen biz goňşy halklarymyz bilen ören gowa gatnaşykda saklapdyr şuny. Şu biziň goňşara gatnaşygymyzyň ören gadym halklarymyzyň gelýändigini şu ýaşlarymyza ýetirip şulaň dünýäsini pikirini şol duýgulary hazam güýçlendirmeli. Häzir mihman ýöne atamagalarymyzyň derejesine ýetirip gowanyp Türkmen tanatmaly. Sağ olun, Nurnadar ağa geçmiş edebi miratlanmada täze öwüşgünler bile baýlaşdyryp halkymda ýetirýäňiz, şeýle mukaddes işiňizde kesbiňizden kemal tapyň, janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Ýene de şular ýaly toýly günlerde gydykly söhbetdeşikler etmek bize meýesser etdin. Sağ olun.